Beýmada şu birleşeýler hakynda bu goşulmamışdyr. Şol hakynda bir gurrun berseň, näme esasynda birleşeýli? Şunu aýtyp berden has minnettar boljak. Ýene şu goşuýuna ýa beýtine geçdik haska bolarym kadiýe. O da şol Türkmenlerde atalar söýdi adam. Agdy biri Taňry bir, agdalany Taňry bir diýe. Biziň iň bir hakkymyzy almak üçin iň birinji gerekli agdy berilip. Şoň üçin her ýerde adam gezýär, her ýyl ýurtlarda gezýär, her türlü her kim bir hezbe girýär, partiýa girýär, oňa girýär, buňa girýär, bir hili bir agdalçylykdy köpelýär da kawatlar. Şonda men bir oğlan bir şey agdy bir bolandy. Birbirine kulak bir çukura tüyükürlerini kat ardu etiyordum da. Şol arduğumu bir adacık bir 4-5 saat beytle yüreğimden gelenini bir ardu hukmuna ayıttım. Şonu ben okat vereyim. Birleşeyli. Eline ver elime, tut elimden can doğan. Bana can ganim olsun, senin canına degen. Agdalylığın derdi baştan ağan, egri oturup doğruca birleşeyli ediydim. Gel can ağam sen değil mi, geçmişe yürek bağım. Gel caniniyim sen değil mi, ağırgun arkadağım. Gel canuyam ecekem, kuvancım mive bağım. Bir bağın gülleri tek, parlaşeyli ediydim. Dil bilen ora ortam, atla birin ağırmaz. Dertindirip deyetmesen yerden hatıl göğürmez. Tomut beynin kaynaman, kış kadanın boğarmaz. Gel ad vurlap, kan işlap, derleşeyli ediydim. Ağdı yerlik yanlantın, yüreklerde netlerde. Yavuz düşman sallanta, karındaştır yaatlar da. Güçlü kurdu görenle, birleşer köpekler de. Gel bir parahat günü,